Köýnegiň etegini sazlaňyzda, gönüje diýip ýazýas. Şeýdip. Indi seret şu göwsi. Göwsüni galdyrmaly hökman. Köp neme üçünjide gelýärler gyzlar. Şolaryň 30-40 prosenti gös-göni edip ýazýarlar. Indi öň o öýde ýöne öz köýnejiklerini tikýänler bolýar, ýeneler bolýar-da, indi tikin ugruny bilýänleriň köpüsi gös-göni edip ýazýarlar. Şuny çişirmän, ondan hem şeýdip etegini sazlaýarlar. Şoňa men indi geň görýän-de, sebäbi indi häzir sen şuny gös-göni edip sazlasaň, köýnegi geýýäň-ä, köýnek öňä gysga bolýar, arkasy uzyn bolýar. Sebäbi seň göwsüň köýnegi şeýdip göterýär. Dogrumy? Ondan şoňa gös-göni edip neme etseň, Genje meň köýnegimiň diýýär, öňi galýar diýýär. Şoňa şu kelleleri işlänok. Wiý, men muny göni kesdim-ä, meň göwsüm galdyrýar-a diýip bilenok indi käbir adamlar, uçenitsalar gelende. Onda onuň üçin şeýtmeli diýsemem, wiý diýýärler. Ine, şeýdip galdyrýar. Hem şul göwsüň galdy hasabynda. Indi göni etegiňi sazlaýar. Eteginem näçe dileme? Çeper. Sen şu depderiňi näme üçin şu taýda goýaňokda ýöne ýygnaýaň janyňa döneýin. Gyrtlagym açyk gitýär. Ol genje kuýkularda kän. Ine, şeýleräk adamlar bolýar. Şolarda kän galdyrylanok. Naborot, o neme arkany uzyn, öňüni gysgarak edýär. Sebäbi ine şeýle bolansoň köýnek aşak agýar-da. Ondan şoň ýaly naborot öňüni öňüni gysgaltýar, arkany uzyn etýär. Şu adamyň sypatyna görä, nemesine görä, gurluşyna görä şony üýtgetmeli. Göwrelilerde has uly almaly garynlar ýokary, o sekiz aý, dokuz aýlyklarda has şeýle ulurakjyk almaly bolýar. Hem-ä göwsi bar, hemem garny bar. Ýa-da daýawja garynlak gelnejelerimiz bolýar, gyzlarymyz bolýar. Şonda şuny uly almaly. Kelläňi işletmeli-dä, şuny şeýdip galdyrmaly. Şony eýsem, şeýle gelin. Bakalım. Indi normalnyja ip şeýleje diýip ine. Galdyrdyk. Munam şeýdip gladkalaýar. Indi çeker. Şony bir 47 edip alyp, Bir 47 tamam uzyn aşkym. Şumak bir 40. Ondan Taýynam bir 40 bolsa 4 santim zapas ýetdik. Indi çeker. Maňa şondan saklaş aşkym. Ine. Bir 43 çykýar. Bir ýarym bir ýarym içine eklemeli bolýar. Bir 43. Bir 43. Bir 43. Bir 43. O ýerine geçip depejigine. Hawa. Men şeýdip sazlaýan. Her kimiň öz edişi bolýar, meň edişim şular ýaly. Bir 43, bir 43, bir 43, bir 43. Şol ýaly garynly adamlarda, göwrelilerde zatlarda has hem ulurakjyk şeýdip ine. Özüň neme etýäň, ine kelläňizi işledip gitýäňiz. Ine şular ýaly.